Essalamullahi we berekatuh. Mufti saýyb Nedilla galaýsyz öwütmi sagmy salamatmy? Harmaň wezipeleriňiz bilen hemçinan mynadyralaryňyz bilen men siziň we başga hem siziň ýanak dostlarymyz bar Abdurahman Islam ýany we şoň şe Islam çaýy ýany şoň şekilli Mawlawi Eselda Nusrat ýany dostlarymyzyň we täzeden şul Ahmet Pur ahun bilen bilen we başga bid'atylar bilen munazara etýänleriňize köp hoş bolup haklaryňyza dua etýän. Men hem 14 9-da paryg boldum, on 410-da şul Akja gelip, bid'atylaryň mukabylyna köp mübarize etdim. Möwlüt bolsun we başga Kuran satmaklyk bolsun, şirk bolsun, bid'at bolsun, kabyrdyparazlyk bolsun şularyň barabaryna mübarize etdim. Emma şonçalyk men teň boldum, asmana uçubilmedim, çäre ýok, ýer maňa jaý bermedi, meňadam hemme töhmetlerem etdiler. Wahalanki Owganystanyň tanzimatam bolsa mülüki tawaif bolup duran we bir çetdenem bolsa olaram bolsa şeraphor olaryň wagtlaryndady. Şonda hem bolsa bul desmalkeş, şirk, Bid'at da agyşda bolan bazy molagalar uzanym şul dabdabalaşdan bökeleşip durlar-da. Ondan soň men bolsa indi şonça teňem boldum. Hatda dihançylyk etmeli boldum. Meň ýanymdan sabak okamaga goýdular we merdim ýanyma gelse gelerden gorkdular şul-a bir pitnedir diýip meniň. Emma Allatagala tekýe etdim. Şol zamanda bir hem kary, hem kazy bir garry kişi maňa duşdy. Ol adam köp nesihat berdi. Teňňe etme, sen hak ýolda diýdi. Eger sen, men saňa mysal bereýin diýdi. Nebi aleýhissalamyň özi El-ulamau weresetul enbiýa diýen, wereset enbiýa iki kysym bolýar, birini yzzatyna, jahyna warys bolmaly bolýar, biri bolsa neme uly enbiýalaryň tekliplerine, urulmasyna, töhmetlerine warys bolmaly bolýar. Nebi aleýhissalama sahyr diýdiler, şaýyr diýdiler, kahin diýdiler we Ýene hem Nebi aleýhissalama owalkylardan laryň isturul awwalin diýdiler diýdi. We şuň şekilde Nebi aleýhissalam tebligat aýtsa, merdimi dawet etse, daşlap urdular, Taýypdan gelip aýaklarynyň gananlaryny we teňňe galypda hem şu Abu Ebu Talypda bendi bolup munda çykarylman duranlaryny Nebi aleýhissalam öldüriljek bolup ykdam edenlerini hemmesini Ýadyňa salyp dur. Sen hak ýolda sen bizler hemişe hem şol hak ýoly Allah Tagala piruz etýor diýdi. Likulli Firawna Musa diýo diýipdir diýdi. Ha sen bolarsyň ýany senden başga bolar. Hemişe hem Nebi Aleyhisselamyň zamanyndan ýa tamam enbiýalaryň zamanyndan hem hemişe Küfrüň üstüne, batylyň üstüne, şirkiň üstüne, bid'atyň üstüne mübarize edip edip gelinen her ýyl belli hemme wagt hiç haly däl diýdi. Sen gör gör diýdi derege hiç kime kesek atan ýok diýdi. Onda miwe ýok onda diýdi. Tala kesek atan ýok miwe ýok diýdi. Erik, alma, alça bul şirin miweli daragtlara Ketde-de kesek atýar, kiçi hem kesek atýar diýdi, onuň miwesini iýjek bolup diýdi, miwesini iýýärler diýdi. Şuň şekilde diýdi, ähli haklara hemişe töhmet bar, sen gamgyn bolma diýdi. Bul adamdan bir gepi eşidip bolsa köp hoşam boldum, ýüregim giňi gitdi. Şol mubarada-da men dawam tymta Ahmetpur ahun bilenem on ýyl owal takryban ýa on iki, on iki ýyl owal mubaradamyz bardy we başga hem Elhamdülillah, elhamdülillah yzyndan Deobendi ulamalar ýetişip geldi. Tenha Akjanyň hemmesi bilen men mubarada edendim. Akjanyň alymlarym men diýip dedim ýören Kuran puruşlary, din puruşlary. We bid'atylary, şirki bid'ata çagyryp ýörenleri hemmesi birigip, Geliň, meň bilen oturaly diýsem bolsa gaçýarlar, yzymdan bolsa töhmet etýärler. Roýbe-roý bolup bilmeýärler, arkaýyn boluň. Siz kitaby açyp, ynama muňa gara, muňa gara, muňa gara diýjegiňizde garaly bilmeýärler. Delilim köp diýip ýanym, deliliň köpi motaber däl. Emma kuwwaty delil motaber. Hiç haýsyna-da wahyý gelen ýok. Nebi alaýhyssalama wahyý geldi. Her närseý ki, her şeriatdyň hökmi ki, Kurandan we Nebi alaýhyssalamyň kowlundan we ijmaý ummatdan istihraç edilen bolmasa ol batyl. Allatagala Aýdan-a, Wa ma ýantyku anil hawa in huwe illa wahyun ýuha allamahu şedidul kuwa diýip. Bul taýpalardan siz bigam boluň. Allatagala men hidaýat eder diýip menem köp doga etdim bulary hidaýat etmedi. Bir adamy bir Allah hidaýat etjek bolsa etse ony etýor hiç şek ýok. Eger bir adam Allatagala gümra etse, ony hem etýär şek ýok. Allatagalanyň gümra edenini siz mübarede bilen lze bilen ony hidaýat edebilmiýorsyňyz ýa men mübarede bilen hiç kim hem edebilmiýor. We Nebi aleýhissalam aýdan Allatagala inneke la tehdi men ahbebte wela welakinnallaha ýehdi men ýeşa. Şuň şekilde Men ýehdihillahu fela muzille lehu we men ýudlilhu fela hadiýe leh. Ol adamlara siz hidaýat etjek bolan bilen biz hidaýat edip bilmiýorys-da, eger Allah hidaýat ededir diýip doga etsek, Allah Tagala hidaýat eder, bolmasa jezasyny berer, berer. Ahyr zaman ýakyn geler bilerinde şunýanak Nagsatlaryň çykmaklygy mälim bu gepem boldy, lekin oňa-da mübarda hem etmeli, ta ahyr zamana çenli şu mübarda çalyş hem etmeli. Gerçi şul ahyr ymaratyň wagtynda ymaratyň köpräk hyzmatkärleri maňa şagirtdiler. Olar şul bid'atlary bezor goýduraly diýdiler, men bezmaklygyna razylyk etmedim. Aýtdym, bezor goýdursak diýdim, bizler sizler ölseňiz ýa ymarat gaçsa, ýa hökümet bilen goýdursaň hökümet gaçsa, ymarat bilen goýdursaň ýene şular bid'atlylar ýene ýüze çykar. Ondan molla agalar munuň bilen munazara edip goýdursyn, taki hak Zahyr bolar ýaly diýip, we jäl hak we zahakal batyl innel batyla kana zahuka bolar bolar ýaly diýdim. Ondan soň bular da bezor goýdurjak bolmanam goýdular-da. Biziň mantykada, başga mantykalarda menem habarym ýok. Emma Möwlana Rahimulla La sahybyň kitaplaryny okyp görüň ýa onuň eden mübarelerlerini görüň. Ymarat hem şol Ähli bid'at, ähli zalalatyň mukabylyna ne etýor? Mübareze etýor. Ähli şeýle şirkiň mukabylyna mübareze etýor. Bul bid'atylar hatda şirke mübtela bolan bular. Ýene aýdanda bolsa, agyzlarynda Kuran, bularyň Kuran ýüreginden, kekirdeginden ýüregine bakany ýok. La ýujawizu hanajirahumdan-da, hanajyryndan öteni ýok bularyň. At dakýarlar. Kyraaty pylan etdi, ony pylan etdi, muny pylan etdi. Bir gunnany goýdy diýip at dakýarlar göýä. Wahalanki özleri namazyň pasulany bilen ýok, namazyň bozlany bilen ýok, düzleni bilen ýok. We haýsy aýaty kyraatyň yhtilaplaryndan hem habary ýok. Jelaleýni açyp görseler, Ýa'lamun, ýeta'allamun, ýezzekka, ýezzek, ýezzekkerun, ýetezekkerun, kança kyraatlar kaýda jaýyz hiç kaýsyndan kaýsy mübtela däl, tenha bir ybaratda gunna ýa bir hereket tagýyr indi aýa şol hereketiň we namaz bozulýarmy, bozulan ýokmy hiç zat bilen ýok, Kuranam bilen ýok bul diýip goýberýär. A bir hili bir Nemesini namazyny bozulan bilmän ýörenje syrp kary pakatlar bar idi. Bi ylymy gomalyp ýörenler. Ýene dam aýtýar ulamalara bi ihtiramlyk etmäň. Ol bu hak ulamalar bolsa ulama bilen ýok olar we nahak ol şeýtanyň de kömekçisi men alym nemalary bolsa bular alym tanýarlar. Wahalanki men aýtdym pygamberlerimiziň Hadysy bilen şo pille zamandaky ijmaý ummat bilen Kuran üçüsinden asly owwal Kuran asly duwum hadys asly süýüm bolsa ijmaý ummat usuly erbadan hem bihabar janawerler haýwan ýanjakdan owarlar. Ulaike hum kel en'ami bel hum adzalyň jümlesinden adamlar bular ähli haklara at dakýarlar. O goýuna geçiniň götüni görünýär şekilli bularyň wezipesi. Şunçalyk bar mübarazadan galmaň hemmäňizem sizler ölseňizem men garrydym ine hudaýa şükür yzymdan ulamalar geldi sizler ler garrysaňyz ölseňizem ýene o alymlar çykar bular bilen mübaraza ederler mübarazaňyz bile bular Bulara hidaýat eder diýip umydym ýok. Emma bularyň pitnesi boý kenep ýaly bolup alyp barýar jahany. Şo sebäpden ähli yslamy etmeli. Siziň bir aýdan gepiňizem maňa köp makul gördüm. Özüňiz aýtdyňyz ki men nebsim üçin. Wahalanki siz bu hanada nebsiňiz üçin ediňiz ýokdugyny men öz habarym bar size belet men. Siz dinden dipa etýordyňyz, ähli sünnet we jemaatdan dipa etýordyňyz, Kurandan dipa etýordyňyz, hadysdan dipa etýordyňyz, edilli erbaadan dipa etýordyňyz, şikesleneplik etýordyňyz. Onýa şikesleneplik etseňiz bular hakykata düşen ýoksuň şikesleneplik etmän hem men özümden dipa etdim diýeniňiz düşen ýok. Düşen ýok bular. Şoňa öte hujarda gümra bolup gider bular. Siz Hudanyň hökmünden düşman dipa etýärsiňiz. Bul ähli bidgatlar bar-a, Hudanyňam düşmany, pygamberiňem düşmany we bular sünnetiňem düşmany, hadysyňam düşmany, Kuranyňam düşmany, ähli yslamyňam düşmany özlerinden din gurşýarlar. Özlerinden din gurşýarlar. Şirk bidgaty orta getirýärler, Allaha şerik getirmekligiň orta getirýärler. Wahalanki, olar ony bilen hem ýoklar. Allaha şerikligini bilen ýoklar. Kapyrlar hem butlaryny Hudamyz diýen ýokdy. Huda bilen ortada wesile edýärdiler. Huda bilen ortamyzda bizleriň arzymyz Hudaýa şil ýetirýärdi. Huda, Hudany olar üç diýerdi, tört diýerdi, ýüz diýerdi, iň ketde Huda ýok diýen ýokdy. Bularam bolsa şu öwliýallahlary biz hem keramata kany. Hadysyň endazasyna gelenine ýaraşa, Ymam Ebu Hanypa hem hadysdan istihraj eden. Ymam Ebu Hanypa biz şägirt diýýärler, biz ähli sünnet diýýärler, bular ähli sünnetiň tesmiýe şeý besmi zyddy şeý bolan bular. Ähli sünnetiň ýolundan hem öten ýoklar. Ymam Ebu Hanypa rahimehullahu taala şibilleşleri görsete bulary ak ederdi. Bular mezhepden hem ak, we dindenem ak, bular dine hem azar beren, öz ýanyndan din gurşýarlar, bul baýlaryň destawy, bulary-da baýlaryň gelşiýorlar, şeýtanyň o-da gamçysy bular. Ol sopalaýat ýör, ýaman hatyn şeýatyn gamçysydyr diýip, şol şeýatyn gamçysy bular. Bular ýene sopalaýat ýör, ýapyp sünnet jema bid'at bilen sünnet jemalyn ýa şol sünnetiň röwşen jemalyny bid'atyň garaňkylygy bilen ýapypdy bu jenewerler. Hiç zatdan habary ýok. Her birekler garynlaryny görseňiz deňiz bokdan doly palawda law iýip semrip giden hudadan gorkman man Ýene olar we men on bir ýyl men mübaraza etdim diýýär. We halank ol janawer şo galpdaky sopulardan ol o seýpiler seýpilerden ol janawer ony men o belet onuň atasyna men şagirtdim atasy azmazdan owal şagirtdim atasy azdan soň men şagirdem bolup dändim ondan ol adamlardan. Ol adamlar eki bu demäni isewi diýýärler we halanki tekfir islam näme ony bilen ýoklar. Özlerini islam tanýarlar. Nebi aleyhisselamdan rowaýat bar. La ýebka minel Kur'an illa resmuhu resmuhu la ýebka minel Kur'an illa resmuhu we la ýebka minel islam illa ismuhu. Bular islam adynda leki şirk bilen islamdan çykan we Kuranyň hökmüne amal eden ýoklar. Bularyň kekirdeginden ýüregine baka Kuran öten ýok, Kuranyň mefhuny bilen ýok, hadysyň mefhuny bilen ýok, Ymam Ebu Hanyfa nädip istihraj edenini bilen ýok, haýsy delil istihraj edilmelisini bilen ýok, öz ýanyndan şeriat gurşuýarlar, janym, şonda namysy mubardan galmaň, men mubardan goýmaklykmyň bolsa, men Şu zaman kazy bolynça mübareze etdim. Kazy bolandan soň siziň hakyňyza doga edip ýatyn. Men bolsa. Merdiň üstüne kazy, raýatyň üstüne kazy. Emma Möwlewi sahyp Esedulla bolsa Mufti Esedulla sahyp mübarada etmäne haky bar. Näme üçin ol nyzamy kazy? Nyzamy kazy bir nyzamylaryň üstüne höküm etmeli bile raýatyň üstüne etmeli däl. Men raýatyň üstüne höküm edenden soň zordan basýar diýip aýdarlar diýen Töhmet üçin men uzyn mübarada etmäni goýdum, sizler ediň mübarada. Mübarada ediň inşallah hemişe kamýapsyz, ölseňizem kamýap sizler şu ýolda. Pakistanyň ulamalaryny görüň, şol ähli batyllar kançasyny öldürdiler. Ähli batyllar her bir şeýha hadys, her bir mübarada etýon ussatlardan kançalary ölüp gitdiler. Şehit boldular, bizlerem şehit bolup ölüp gidaýadyrys. Şol ähli bidgatlar öldürsin bizleri. Bular bolsa Dejjalyň leşgeri bular. Bulary Ymam Mahdi öldürer. O ulama-i sudan 70 müň alymy bir günde Ymam Mahdi saýyp öldürer diýilýän adam şu ähli bidgat bolmaly. 72 fyrkanyň owalkynyň üstüne din goşunlar bolmaly. Bir adamy-da pikir edip görseňiz, bir adama burun köp zyýnat bolýar. Ýa göz zyýnat bolýar. Bir adam burnunyň üstüne bir burun ýapyşyrsaňyz, başga burundan başga ne bela betbüşrek bolar ol. Ýa bir adamyň iki gözi zyýnat bolup dur. Iki gözüniň üstüne maňlaýyna ýene iki sany göz goýsaňyz, tört gözli bolsa ne bela betbüşrek bolar. Şonuň şekilli bular dinde ýok zady dine goşýarlar. Ol dini ki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we selleme gelen, ony sahabalar ýaýradan, müjtahidler ýaýradan, Ymam Ebu Hanipa we Ymam Şafi, Ymam Malik we Ymam Ahmed ibn Hanbal hadysdan we ijma ümmetden Kurandan alyp istihraç edip ýaýradan şol dini halýarys. Bul bularyň bu günki tapan adamlarynyň dinini sen halamyz ýok. Ne beçebazlaryň dinini halaýarys, ne zenekebazlaryň dinini halaýarys, ne hutbesentleriň dinini halaýarys. Belki ol dini ki Nebi alaýhyssalama gelen şol dini halaýan. Terektu aleýkum emreýni diýýär. Len tadillu ma temessektukum bihi. Men sizlere iki närsäni goýdum, hiç, hergiz sizler gümra bolmarsyňyz, şuny ikisini mäkäm tutsaň, ol haýsy Kitabullah we sünneti Resulihi, Allanyň kitaby sünneti Resuly, ondan soň bul mezhep ähli mezhepleriň istihraj eden näme diýseň, olar şundan daşary däl ahyry, olar ony bilen ýok, bizler goşsak bolar, Ymam Agzam saýyp goşupdyr diýip, Ymam Agzam saýyp goşan ýok, aýnan şolaryň Hadysdaky bar zady, ijma ümmetdaky bar zady zahir eden, ony ony istihraç eden, ihraç eden, zahir eden şony, üstüne goşan däl. Indi şul barada hemmeleriňizem böyle Saýyp Abdurrahman Islam Çahyýam bolsaňyz we başga üstünlerle kömekçilerem bolsa bu baradadan galmaň, hemişe sizler kamýap, sizler erik goýa, olar tal. Menä şeýle sözümi hatyma berjek, ýene dam kapyla kapyla men hemişe siziň hiç bir gürrüňiňizi goşjagam däl, eşidibem berem ýok, kapyla kapyla eşidip göräýiň, şu eşidip gören pillämde biram zady bir rakam bolsa elimden gelençe bolsa menem şinýanak gep goýar. Hudaýaryň razy men sizleri Size tebrik aýdyp oturyşym şul Allatagala ikiniňizi abat etsin Allatagala şul bid'at welediň barabarynda mübarek etýonyňyza sizleri mukym sünnete aýlandyrsyn Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.